Hakyt gapym kakýada şu seredä. Pamuk. Gel ne oldu? Ýüzüni. Günaydın oğlum. Gel. Aýmelek çykanokda öňümden şey. Oy oy oy. Tamam tamam tamam. Günaydın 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 oğlum. Uy canım oğlum canım bolma. E, Aymelek seredin mi? Sag ol. Günaydın. Günaydın. Sesimi eşitdiňmi gyzym? Evet. Hep gapymda beklejek halim yok. Artist. Şey, maňa her kim däldir öýdüp. Adam ogluna ýaranyp bolanok-da akylym. Ir tursam-a ir turdum diýip gaharym gelýär. Giç tursam-a giç turdum diýip. Meselem, şu gün giç turdum-a giç turdum diýip hakyt gaharym gelýär-dä meň-de. Giç turdum, on iki bolup barýarka turdum. Indi işe gitmeli, ýuwunmaly, geýinmeli. Garaz, bu gün işe hemmämiz bile gitýäs. Genje, Aýmelek, men soň agşam bir bu gün Otukuna AWM-ä gitjek. Şolar ýalak. Ine, sabynjygymyzyň owadanlygy, sabynymyzyň arassalaýşy, sahranda edip alsaňyz aýdaýyn, ýüzüňize ýakar bolsa, eger gül lawanta ulanyp bilýäňiz. Ikisinden birini ulanyp bilýäňiz. Lawanta ýok bolsa gül alyp bilýäňiz. Düýrtükli ýagly ýüzüňiz bar bolsa, limon alyp bilýäňiz. Ýüzüňiz gaty gury suhoý bolsa, ukuliptus alyp bilýäňiz. Ondan başga Soraň siz men aýdaýyn nähilek bolsa men hä işde baryp çekişdirer. Gaty basman. Ýüzüňizi ýuw, bir gezek ýuwaňyzda-da dem alyp gidýär. Birazjyk massaž edip bilseňiz has gowy. Bahasy 150 manat. Türkmenistanda. Şuny sepip ýören adamlar näme sepdiňaý diýjekler. Oglanlaram sepip bilýär, gök reňki unisex oglanlaram alyp bilýär. Ýöne hökman alyň. Baýrama çenlidir soň ýeke 200 manat bolýar. Owadan bolupdyryn bajym. Bir ýorumlarda ýazyň diýip gygyrýar a gyz bilýäňmi? Hawa ýazyň ýazyň. Hawa olja boldum hä. Uzyn bu gaty uzyn köýnek türkmen köýnek ýaly uzyn. Özem gül ýüpek, özem biz satýas. Men mediumyny aldym siz islän bedeniňizi alyp bilersiňiz. Arkasy şular ýaly guşaklyja. Isleg görä daralyp giňeltip bilýäňiz. Süýşä-dä, neme, pamuk. Şolar ýaly gowuja gül ýüpek materialy, özem Zara, original Zaraň zatlarydyr. Bahasyny aýyrdyň awajyň näçedenni? A görmändim-de bakja. Şu wagt skidkadaka alyň, gaty gowuja köýnek. Ine, uzynlygynam görkezeýin şeýleräk edip. Gül ýüpek, aýtyp geçdim-ä gül ýüpekdigini. Garaz. Eger almak isleseňiz şu tak Aýmelek nemäni sahypany Ýok, ýüpek tomusky. Tomuskydyr hawa, paçak ýaly däl. Gowja akyp dur egniňde. Ine ýeňi aslynda uzyn. Ýürege düşýäň bu spreýiň bilen. Dur akylym reklama edip geçeýin. Ine şular ýaly gowja spreýlerimiz bar. Bahasam 150 manatdan Türkmenistanda. Bärde 300 liradan ýany bilenem sabun berýär. Gurbanlyga çenlem skidkamyz dowam edýär. Soň bara zat zat bize reklam edeňok diýýäňiz-dä. Oý ýürege düşjek. Ýürege düşse gowy-a gaýtam. Soň hemme kişi ýazýa. Akylym spreý bardyr 150 manatdan. Näme üçin rek. Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda yazın! Soraňokgaý bu gün eşigiň gowjak hen Owadan bolupdyr bu ýerden. Irden gördüm-de çekýär. Öýdýärler maňa aşagrakdan çek boýuň uzynlygyndan habary ýok. Gowja jara şular ýalak. Az galanlarla eýýäm şu irden geýdiň we üç sanagyny biri aldy diýdiňmi? Aý men işgenden paýlaşdym-da ýazypdyr üç sany gabla. Batdar beden bolup gidýär-dä bular. Hawa seret şu medium sanagy maňa giý onuň yzyndan guşakly neme edýär. Barýar. Seň seňki barmy egniňdäki? Muňa bir iki sanyja galdy. Şu ine. Şuňa ine iki sanyjak galdymy? Şundan iki sany, üç sany bak galdy. Galdy. Ikisem Zara, bu-da Zara, bu-da Zara. Ikisem gowja. Arkaýyn gelip alyp bilýäň. Arkasam rezinkaly. Materialam gül ýüpek. Bir giden adama yzda Geliň, geliň. Geliň, geliň. Geliň. Bolýa işleýänimizi aýtjak bolduk. Işleýän. Bazar güni işleýäs biz. Hoş geldiňiz. Salam, gowusyňyz? Bärde nämämiz bar? Pişik zawod diýeýinmi, näme diýeýin? Üç sany kuşu bar, o ýazdy ejem. Ama bu en çok bana benzeyen. Meňzeýär dogrudanam. Hangisi sana benziyor? Evet. Sarı değil mi? Bu mu? Evet. O yüzden bu benim yavrum. Aymelek bir bana bak. Evet bir de kedinin yüzüne bakalım. Evet aynı Aymelek. O da benim gibi çok meraklı. evet. Ya o benim çocuğum. Sen çocuk yap kendine. Bak ya. Bak burada çocukların var. Kusura bakmayın, kusura Bu bakmayın. benim çocuğum. Bak iki tane daha yavru var. Uykucu. Bak, Toplam bu dört uykucu. tane var Aymelek. Üç tane daha var kızım Ay aşağıda. çocuğum iniyor. Çocuğum iniyor. Bak orada Karoçe like goýsunlar, bir zat aýtjak. Gurbanlykda biz açyk. Özem pişmeler, piçonlular, gowy zatlar bişýär. We aşak bölümde gowy zatlar gelipdir. Sen aýdyp otyrdyňmy? Geç aýlaşdyr täze zatlary. Geç zatlar gelipdir aşak. Sen aýdyp açdyňmy? Geç zatlar gelipdir. Buram Awa bar bar. Ýuwaşlykdan çykaryp otyrys. Gurbanlykda açyk arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Her gün gelip alyp bilýäňiz. Şu wagt skidka barka alyň. Bajy aýt bir zatlar. Maşallah ýazan hemmäňize ýetirsin tüweleme. Biz hepdäň hemme güni açyk bolýas arkaýyn gelip bilýäňiz. Gurbanlykda-da açyk bolýas arkaýyn gelip bilýäňiz. Göni gapydan gireňizde ne şu taýda kremler, sabunlar bar. Ine hersi her zada bular test testerler. Arkaýyn alyp bilýäňiz. Şu nemeni sabunlary her kim ýüzüne görä alsyn dogmy akylym. Ine meselem ine moşnyjadyr. Goýanyň çykar çykar. Çykar tutuldyň. Ýo bar. Malades Atabaý tutuldyň. Gördüňmi? Gördüňmi? Çykar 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 çykar. 220 TL. 220 şu skidkasyz hä? Hawa. Skidkaly hasam arzan çykar görkezdi. 155-e gelýärmi? 20-sinden soň 220 TL bolýar. Hawa, eýýäm 20-sine iň soňky günümizdir akylym. Soň gaty görmeşek ýokdur. Bir aý skidka edendir. Şoň birini açyp görkezdik. Ştapl balaklar. Üç tane reňki bar da görnüşli. Şu modelde. Hawa. Ştapl. Bedenli. Small'dan. Gelenem şony alýar-da, gelenem şo tak oçur. Postoýanno şo taýsa oçur-da. Ene. 140 lira şu. Serediň materialyny. Görünýär gerek materialy. Daş. Serediň materialyny, bedenini özem. Ene, şorçuk. Men ýaly öýde şorçuksyz balak meselem men hiç ýatamda-da şu neme uzyn eşikli ýa nemeli ýatyp bilemok. Bulam uly bedenler. Uly bedenlerem bar. Ona genje elindäkiler bardyr-a genje ýaňy bermud ýaljak bumy? Ýa aňyrky bermuda görnüşi. Ine, bulam bermuda görnüşi. Ine, şorçukda buň bahasy näçe? Bahasy şo ýazýar ablyş zaten. Ine, 120-den bul. Ol 140 bul 120. Näme üçin? Materialyň çok farky bar. Şort daha material daha ýumşak. Meňçe ikisiniň hem materialy deň. Ine, bulam bermud görnüşi. Bulam bedenli. Islän görnüşiňizi alyp bilýäňiz ine. Gaty neme zat edýän. Olam uzynmy? Bu da uzyn görnüşi. Bu da uzyn görnüşi. 140 TL o da. Bu da 140 da. Ine. Serediň. Ine. Pijama Uzyn altlary. görnüşi. Hawa, altda bulaň hemmesi. Arkaýyn gelip baýramda açyk arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Bir müşderi galan zady güneş krem alypdyr, gara krem alypdyr. Ine bärde şuny alana şu sowgat. Ine nesip etsin gülümjan. Ine alsanam sabun alypdyr. Nesip etsin gülüm. Sağ ol. Canım benim. Sizden almadym ýüzüň alamok arkaýyn bola. Bul buň ýanyna sowgat. Bilýärsiňdir. Aha, aýtdym. Yhlas, karoçe laýk goýsunlar, bir zat aýtjak. Gurbanlykda biz açyk. Özem pişmeler, pçonlylar, gowy zatlar bişýär. We aşak bölümde gowy zatlar gelipdir. Uuu, sen aýdyp otyrdyňmy? Geç aýlaşdyr täze zatlary. Geç zatlar gelipdir aşak. Sen aýdym açdyňmy? Geç zatlar gelipdir. Oram Gaty gowy zatlar gelipdir. Ýuwaş-ýuwaş çykarýaňyz öýdýär. Düýn gaty kän zat bar. Awa bar bar. Ýuwaşlykdan çykaryp otyrys. Gurbanlykda açyk arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Her kim gelip alyp bilýär. Şu wagt skidka barka alyp. Bajy aýt bir zatlar.